Daşary ýurt dilinde çalak çulak gurulayanlar näme maşyn sürýär? Ne maşyn sürüyor? Akcent. Akcent. Tema. Gowar. Hollywood aktýory Tom Cruise näme men halaýar? Näme ime hale? Hollywood aktýor Tom Cruise näme Tom men Cruise. halaýar? Näme? Kukuruz. Ya edil var kulkudal yana koy. Rus gadaýyň çagasy bir ýarşa gatnaşanda çagasy hem soragy bilmänne gadaý oňa näme diýipdir? Gaday kardeş mi? Bilýän mi? Yok. Hadi arkadaşlar. Gadaý gatnaşlar egen bilemmi? Näme diýipdir? Daway maliş ot gadaý. At kaday. Ot gaday. At kaday bulaştır da. Daway maliş. Daway maliş ot.